بسم الله الرحمن الرحيم. Hemmäňiziň zehinne suallar birentek dogollum bark tutup aýrylýar. Yani Yasin amentu la ilahe illallah'dan bärrakda bolup galýar. Gözüň açyp ýummakan gitýär. Bark tutup gidýär. Ya tasadyf bolýar, nagahany şahmaşah bolupdyr, kullan tamam bolupdyr. Digdi derja tamam etdi diýmeýärmi? Gymyllamana forsat ýoksa täze la ilahe illallah diýme bärde dursun. Şol adamlar näziraka? Aya imanly gitdimi ha? Hiç kime talgyn edenak we öz aýtsak diýen bilen bolan agahmy. O bende Huda bark çekip be. Ya suwa gaçypdyr ya bardat bolup nagahany ölüm gelase ke serisen nemedwati ya kellesine bardat gaç ýaşady bilen tamam bolupdyr. Şol adamyň teklifi näme? Bu adamyň teklifi dini aýdylmady görüň ýok da Hazrat Aýşa diýär radiyallahu taala anha Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamdan birden ayrılmak barada soradım. Mautul fuji'a diye nagahani, merge nagahani diýerler. Birden ayrılmak barada Peygamberimizden soradım diye Hazreti Aýşa. Homa itti diye faqala rahatul lil mu'mini ve akhdatu asafil lil fajir rawahu Ahmed sahih hadis ha. Awal din diýanatyna gaýym bolup gezip beren adama dinni dipdir ol adam. Näme dip? Biziň dinimizde näme diýär musulman dogan? Biziň dinimizde bir iş başlajak bolsaň bismillah di, işi töködüňde elhamdülillah di. Bir narahat ediyen zady görüňde la havle we la kuvvete illa billah di. Geň zady görüňde subhanallah di, günah etsen estağfurullah di. Bir ýagdaýlardan başga bir ýagdaý bolsa, meselem zinada bir zat narahat habar eşdiýende inna lillahi we inna ileyhi raciun ni. Ohum bazatlardan başga bir izafa forsatyň mada geň zat göreňak bir iş başlaňak, bir narahat habar gelip duranak, bir günahy edeňak, bulardan başga boş wagtyň bolsa la ilahe illallah aýt diýär biziň dinimizde. Näme diýip? La ilahe illallah diýip beren adam rananda bolsa da aýt etmeli. Barkar bolsa da aýt etmeli. Sahtaman işleýän bolsa da aýt etmeli. La ilahe illallah diýip zol dilinde bolsun. Ohum Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtdy, rahatul lil mu'min. Ohum la ilahe illallah agzyna awal aýdylyp beren adam bolsa, ol adam dinni diýipdir. Ol adama talgyn gerek. Birden gitdi kıyamet aşyn uğrady we akhdatu asafil lil fajir. Emma gurrun şüňüsün ne dipdir Peygamberimiz Hudaýdan daş gezip beren adama narahaty asaf üstüne ökünç dipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Öz aýdar ýalak forsat ýok. Bir nefer onu ýadyna düşür ýalakda forsat ýok. Awalla la ilahe illallah aýtmanlar ol adama ökünç dipdir. Onun üçin hemişe ey musulman dogan matura miniyat startyny işlet la ilahe illallah di. İnşallah başyňa bela gelmer. Bir moğa gelse de dinniň hesap bolar. Kıyamat cennetine uğrarsyň. Ya barg işleýän bolsaň ya beýleke sahtamany işleýän bolsaň, insanyň gapdaryna Peygamberimiz näme diýär? Musila ibnu Adam we fi janbihi 99 maniyya. In akhta'athu al-manaya waqa'a fil haram diýär. Adamyň gapdaryna 99 ýana janyjysy bar diýipdir Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Barq muny ýejek bolwaty. Gel neştet muny ýejek bolwaty, enfijar muny ýejek bolwaty, tasadyf muny ýejek bolwaty, kellesine tokmak gaçyp muny ýejek bolwaty. Ha, yine bir zat bolup şonu ýejek bolwaty da Peygamberimiz aýtdy. 99 ýana adamyň ýany helak etjek bolup dofulup oturan ba. Emma şu 99-dan salim galsa da yine de hemişe ýaşap bilmeýär dipdir. Waqa fil haram garlyk diýen zat ewne asyp duranlar, garlyp ölmeli bolar diýip Peygamberimiz şey diýär. Pes insanyň gapdaryna 99 ýana helak etjek bolup duran zat bolsa hatman la ilahe illallah bernamamyzda bolup dursun. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.